Assalamu alaikum vatandaşlar. Assalamu alaikum Muhammed Ağa. Assalamualaikum ildeşler. Söhbet salam. Muhammed Ağa şu an ödara var iki çak bir gülünçlük bir temanın üstüne durup geçeli yani Türkmenistan'ın içindeki özüne iş adamlar diyen özüne hükümet diyen adamlar nähili iş alıp barýanlykları hakda birazçyk giňişleýin bir ödara gepleşik etsek edäýsek diýen Muhammed Ağa. Türkmenistan'la yani intellektual adamlara näme üçin basş edýärler, yani garşylyk görkezilýär yani. Geçen 30 ýylyň içinde Türkmenleriň içinde täze ideýa, yani täze önüme, täze teknologiýa, ilyme, bilime, şol sanna alymçylyk we professorçylyk wezifelere şahsy ýagdaýda, yani öz hususy nemesi bolan ýagdaýda şol adamlar näme üçin şu neçeni çykmady täze Türkmenistan, ýa şu neçeni näme üçin yetişmediler diýsem bolýar. Ya bolmasa yani 30 ýyl mundan öň intellektual gatlyga eýe bolan adamlar yani şahsiýetleri ýitirip ýok etdiler. Bir giden intellektual adamlary, giden bir jemgyýetiň, giden bir halkyň ýokary gatlyga eýe bolan bilimli adamlaryny halkyň öňünde bilkastlaýyn diýenki ýalyk ýitirip ýok etdiler. Olar ýitirenlerden soň ýa şu wagda içinde şu güne içinde näme üçin yani intellektual adamlar yetişmedi ýa bolmasa alymlyk professorçylyk derejesine ýeten ýaşlar diýsegem bolýar, ýa bolmasa uly ýaşly adamlar diýsegem bolýar. Şolar ýaly adamlar Türkmenistandan çykmady. Yani şu temaň üstünde biraz bir giňişleýin durup geçsek Muhammed Ağa. Awal söhbet gaty gowy mesele, gaty bir möhüm mesele. Şimdi bu taýda şeýler ýagdaý bar da häzir sonra orta goýdum. Şimdi bu meselenin sonra hükmünde el alsak ýa-da sonra diýip el alsak ilkinji nowatda soraga neme etmeliler. Soragyň özü bir soragy döredýärler. Soraga mesela birinji düşünmeli, soraga düşünmek eýem meseleniň ýartyny çözmek diýil ýa-da. Onuň üçin soraga bilen başlamaly bolýar. Häzir näçe intellektual adam kimdir? Ondan soň intellektual adamyň wezifesi näme? Jemgyýetdäki orny nähili ilki bilen şu soraglara bir gysgaça keskitleme goşulýar. İlkinji etjegi işine sebäbi hakykatdan hem intellektual adamlar görünmediler, soňky 30 ýylyň içinde öňe çykmady. Intellektual adamyň indi birinji bilen häsiýetnamasyny çykaran ýagdaýymyzda intellektual adam esasy hünäri edýän işi bilgi, maglumat, pikir öndürmek birinji bilen. Elbette. Ondan ýa-da halka bähwitli bir pikiri maglumaty jemgyýete ýaýratmak intellektual adamyň iň esasy edýän işlerden bunu wezifesi diýip hasap edipdiler söňe. Ondan öňürti bu adamlar kimler girýär şu bilim adamlary, biznesmenler, siýasatçylar, sunat adamlary şu intellektual gatlygyň mysaly bolup durýar. Bilgisi bolan adamlar. Şol haýram bolsa bir ugurdan jemgyýete bähwitli bir ugurdan şu jemgyýetiň aň düşünje derejesini ondan soň başgadan şu bilim derejesini hasy okurlandyrmak üçin ýa-da dünýä derejesinde şonu ýygalamak üçin halkyň aň düşünjesini dünýä derejesine çykarmak üçin şu intellektual adamlar iň esasy birinji derejede şu taýda rol oýnaýar. Näder şol intellektual adamlara ýene bir häsiýetnama akylyny, seljerme ukybyny öz edýän iş üçin edýär-de.
ya da öz öňünde bir maksady bolýar, şo maksadyna ýetmek üçin ulanýan adama intellektual adam diýilýär. Dogry aýdýan Muhammed Dünýäde, ağa. Soragy dünýäde, berip bilermi şu ýerde? Ýani soragy diýsem bir pikir alşma nemesini neme etdiler, ortağa atdylar. Ýani intellektual adam diýilip ýa-da iş adamsy diýilen wagty aklyna näme gelenine ilkinji bilen ýanky sen aýdan nemelen ortağa çykýar-da. Ýöne şeýle bir täsin zat bar-da. Yani intellektual diýilende hökman ýagdaýda şahsy intellektualmy, şahsy iş adamsy bolmaly. Yani öz nemesi ýa-da şol sany döwletiň, ýani döwlet üçin, watan üçin ýa hökümet üçin işleýän bir adamlaryň bolup bilýär. Yani şo barada da bir yani öz pikirini aýtsaňyz menen bir üstüne goşaýjak diýenler. bu taýda şeýle bir ýagdaý bar, şol öz zehinini, akylyny, öz ukuyuny öz edýän iş üçin ulanyp bilýär. Ol döwlet işlerinde de işläp bilýän adam bolup bilýär. Ýa-da öz hususy işlerini edýän adam bolup bilýär. Ýöne şol öz zehinini, şol işleri eden wagtda şonu has ýokary derejelere çykarmak üçin, östürmek üçin şo wagtda şol edýän işiniň jemgyýete iň bir gowy ýagdaýda, iň bir gowy şekilde peýdasy ýeter ýaly edip işleýär. Ýene dünýä garaýşy has ýokary bolýar, köp ugrly pikirlenip bilýär, düşünjeli bolýar, esasen şu aktual wakalara düşündiriş berip bilýär. Ene şuň günümizde görüp oturýar, daşdurumyzda her hili ýagdaýda, her hili pikir bilen, her hili düşünje bilen çykyş edýän adamlar bar. Şolary bir-birinden seljerip bilýär, intellektual adamlar. Ve şolar adam kritik edip bilýär, şolary toraga çekip bilýär. Ondan soň täze pikirler ortaga goýýar. Bu gysgaça aýdanmazda jemgyýetiň aň düşünje derejesiniň ýokarlanmasynda iň esasy uly roly oýnaýan, iň uly goşanda goşýan adam intellektual adamdyr. Indi şu sen soraňyňda söhbet dowam etmeýär. Doğru aýtjan Muhammed ağa sebäbi esasy döwletiň sütünni isleňen bolýar, ýani ýurdun sütünni isleňen bolýar. Şo iş adamlary bilen neme bolup geçýär. İş adamsy diýilende de bärde ýani iş düşünjesini, iş dünýäsindäki adam diýilende de ýani bir öz nemesi üçin däl, elbetde ýani hökman ýagdaýda hökümetiň, ýani hökümet diýilende şu döwleti nemesini işini yerine ýetirýän bir hökümetiň nemesinde de arasynda hökman ýagdaýda gerek bolup durýan bu intellektual adamlar esasy şolaň rol oýnaýan nemeler adamlar bolup durýar. Ýani gynansak da Saparagyň aýtýaly şu 30 ýylyndan öňe Türkmenistan öz başdaklaryny gazanandan soň Türkmenistan türkmen edip ýetişdirip barýan, ýani dünýä derejesinde adawy hasametler şo döwürden başlap uje Türkmen hakyky türkmen edip görkezjek bol iş ýüzünde şolar ýalyk nemeleri ortağa atdylar da, ýani perspektiwa diýilýän nemelerini perspektiwalaryny ortağa atdylar. Ýöne gynansak buňa şu içeridäki olara garşy çykan adamlar bar. Ýani olar adamlar ýani esasy şu hökümet diýip aýtsagan bolar. Şu hökümet şu bir-birden ýok etmek nemesini başlapdylar da, ýani bunu düýpden başlasak, ýani tarihten göz ýetirsek, ýani uzak tarihde, ýani 20-30 ýyl aralykdaky tariha göz ýetirsek, ýani şo ýerden gelýär. Ondan agryny açsak has bir açyk temamyzdan uzaklaşar. Şonuň üçin ýani öz başdaklaryny gazanandan soň nämeler bolup geçdi we şuň üçin nämeler dowam edýär, şolar hakda bir öz nemem aýdyn şu ýerde. Yani elbette şondan soň Saparawa ýani Saparyk bilen tanalýan, Saparbaşy geçiplen lazım tanalýan Saparawa intellektual adama, ýani intellektual gatlygy iyi olan adamlar, ýani başga gurrun berýär Saparawa ýaşly şo iş adamlary bar, şolar nemesi, şolar esasynda giden bir nemeni ortağa atyp, teoriýany ortağa atyp ayağa alyp bar ýerde şo wagtlar bar ýani Türkmenistan ýöne. Ona garşy çykan hökümet bol
ol hökümetin näme sebäpden olar ýaly edýänini ine şu wagt şoň netijesini görüp görse ede şuň Tabii. Türkmenistanyň içinde. Ýöne esas gynanýan adam şondan soň näme sebäpden näme üçin çykmady şolar ýaly adamlar ýani. Ilymly bilimli adamlar ýani ilymly bilimli diýilende de bir näkilik bu türkmeniň ylym bilim däl ýani sen özüň görüp görensiň Muhammed Aýan dünýä nirelik barp etdi şol sana Türkmenistan nirelik barp etdi. Ondan soň iki nesil çarşdy Türkmenistanda. Ya iki nesil ýani şu iki neslin içinde de näme üçin ýetişmedi diýilen soraw orta çykýardy. Ýani bu gaty bir üýtgeşik aklyňa geljek neme däl istenlik bir döwleti hakyky döwleti tanadýan birinjilik bilen şol iş adamlarynyň nemesi bolup durýardy. Sebäbine özüňem görüp görensiň ýani başga bir Ýewropany alýar. Ösen döwletden istenlik bir nemesini alsaň şahsy ýani hususy nemeler esasynda döreden kampaniýalar ýani firmalar esasynda döwlet tanalýardy. Meselem aýdal iň merkezde dünýä meşgul bolan iPhone firmasyny alýar bolmasa Coca-Cola nemesini al kampaniýasyny al. Ya kem şol nemeler gidip otur ýani Lacoste ya şoňa meňzeş bir kampaniýalar alsaň şol kampaniýalar esasynda döwlet tanalýardy ýani iş adamlary esasynda. Ýöne Türkmenistanyň hususy öz şahsy nemesini wezipesini eýe bolan adamlar ya adam intellektual ýani iş adamsy ýetişmedi ýani şu neçenli iň gynandyr ýani ýeri şo ýeri näme üçin ýetişmedi ýani soraw orta çykýar näme sebäpden sebäp näme boldy buňa adam istenlik bir adam ýani hükman ýagdaýda buňa hemme kişi olar ýaly bolup ýetişmeli ýalan zat ýok buňa hükman ýagdaýda garşylyk bar o garşylygam ýani ölüm şo berýän nemelerine bolup durýar-da ýani mekteplerde öwrenilýän nemelerde sapaklarda bilimlerde ýa institutlarda universitetlerde öwredilýän nemelerde bolup durýar. Ýöne gynansak Türkmenistanyň içinde bular ýalyk ýani alyma bilime eýe bolmadyk ýurt olup göze görünüp dur. Gynanýar ýani şo ýeri ýöne esasy nemede şu internetiň ýapyklygy bolup durýar edil şuň Muhammed Ağa. Giňişlen gyzgaçyk bir görnüşde düşündirsem sebäbi internetiň ýapyklygy aslynda ilm bilim diýilende ilk bilen gözüme näme gelýär edil şuň ýani şuň näle ýani bir 10 ýyldan bäri ýani alaýynda geçen 10 ýyldan bäri alnanda ilm bilim diýilende ilkinjilik bilen gözüme internet gözüme gelýär. İnternet neme diýilýär sebäbi ähli maglumat, ähli nemeler, bilgiler şo ýerde bar-da. Indi şu ösen döwletleriň universitetlerine, institutlaryna güýçli nemelerine seredende internetsiz hiç bir neme ýokdur. Hatda sadyklar neçeni şu internet ulanýanlar sebäbi bilgi şo ýerde, akym şo ýerde bar ýani daşky dünýäsi neme ýapyk döwletde bir şo bir kitap nimen içeri bilen jaňlaşýan mesela bir zat aýtyp berjek ýani görüň berjek ýani içeri bilen jaňlaşýan bir güýçli bir Türkmenistanyň içinde güýçli bir ady eýe bolan universitet bar-da ýani adyny aýdyp oturmaý haýsy universitetden ýöne kadr ýetişdirýän universitet ýa-da bolan o kadrlaryň kim bilýär pul almak üçin ýetişdirýärler ýa iş etmek üçin ýetişdirýärler o zat düşünipli goşadyrnyň içindäki ýöne şo içinde mol işleýän bir neme bilen jaňlaşýan bolu 15 ýylyň menem okap çykdym şu universiteti we şu adam molum bolup ýörnýär aýt geçýärdi. Şu 15 ýyl mundan meňe okan, meňe alan sapaklarym, okan nemelerim şu adam 15 ýyl soňra ýetäde ýaşlara berilýär diýip bellek geçýärdi. Ýani gözen gelýärmi? Muhammed Ağa 15 ýyl sapaklar şu adam dowam edýär. Bu diýmek näme diýmek ýani bir Türkmenistana öýde gidýär. Dünýä bolsa nirelik barp etýär. Ýani giden bir çün ideýa bir mümkin däl ýani bolup biljekde zat däl bu Türkmeniň ykbaly hakykatdan saparaga aýdyp geçýär ýani
geleceğini uğurladılar diye Türkmen'in diye hakiki geleceğini uğurladılar. Bolup bilecek zaten. Yani aklına sığdırıp olacak zaten düğünden. O gaty dogry belläp geçsin söhbet. Benim biraz koşuymuş da hali. 30 ýyl mundan oňarky ýanky Türkmenistan garaşdyrylgan alandan soňky ýagdaýyny aýtdym-da intellektual adamlaryň şondan soň yetişmeýänliginiň sebäbi näme diýip aýtdym-da. Atletyn ol ondan aňarsyna bazda kendi bilýär-de 30 ýyl mundan öňki ýagdaýynam şu döwürlerden şu intellektual adamlaryň öňe çykmagyna şolaryň bir erkin hereket etmegine päsgeljilik, döredillik gelýär-de. Soňky 30 ýylda bu hasam nemekdi, hasam erwetleşdi. Sebäbi intellektual adamlar ýanky diýişmäl bellek geçişmäl şol halkyň jemgyýetiň ösmeginiň uly bir nemesi de bolar. Sebäpkäri, uly ösüşiniň tarapdary oň üçin şol adamlaryň östürilmeýändiginiň sebäbim şu gaty ýerden bäri gelýän şu diktator rejimiň şu zatlary eliniň aşagynda saklamasy, şu üstünden basyp saklamasy şol sebäp bolup durýar-da. Ol birinji ýagdaý, ikinji ýagdaý hem ýa mysal getirdiň şol Apple kompaniýasy ýa Steve Jobs soňňaly adamlar, intellektual adamlar. Yani şu alımsız galan geleceği ýok edilen bir jemgyýetiň gözüne iň bolu baýlyk şonu hemem kadyp düşünýärler-de. Yer astyndaky baýlyklar kadyp düşünýärler we hasliýetinde iň bolu baýlyk ilm bilimdigine göz ýetirip bilen oklarda şoňa. Olam näme sebäpden göz ýetirip bilen ok? Bilimsiz galanlyklar üçin göz ýetirip bilen ok şoňa jemgyýet. Jemgyýetiň üstünde gaty uly, olam gaty uly ýönemeni gözüne getirip bilmejek derejede oyun oynadylar. Ony jemgyýetiň özü görüp bilen ok, ony görýän adamlar gaty görýär, gözüme görünüp durýany. Jemgyýet şoňa düşünüp başlady. Öz üstünde nähili ýagdaýda oyun oynananyny giň işleýin düşünüp başlady. Düşünen şekillen görüp berensiň özüň muhim zatlary. Yani şu düşünen jemgyýetiň arasynda bu bölmek üçin yani ol beýle bu beýle ýa plan kısmydan zat diýip yani bolgusuz yani incecik bir nemeleri orta atýarlarda beýden ýagdaýlaryna da ol işeden ýagdaýy tersine terpdirmek için ulanylan priýomlaryny diýip alaýyn şu ýerde. Kesse görünüp dur. İş başarmaýanlyklar kesse. Bärde ütgeşik nemesi ýok. Özleri suwd etýärler. İşi başaryp bilen ok, başarmaýanlygy şo şey diýip suwd etýärler özleri. Başgaça däl. Başgaça neler? Aýdy. Böldüm söhbet başla. Yo aýdy ber. Bu taýda esasy halk men pikirimçe şunu bilmeli şol bir döwletiň iň uly baýlygy halky da esasy baýlygy ol ýerasty baýlyk bolsun, ýerüstü baýlyk bolsun. Şolardan öňde durýan zat halk. Şo halkyň içinden çykan aň bilimli, düşünjeli, intellektual, ýa-ni iş adamlary, biznesmenler ýene de şo halka aýaga galdyrjak, şo taýda iş ýerleri döretjek, halkyň durmuş şertlerini, aýlyk, günlük gazançlaryny gowulaşdyrjak. Ýene de şu iş adamlary bolup durýar şu taýda. Esasy baýlyk men pikirimçe halkyň özü bir döwletdi. Dolayıca Muhammed Ayan halkyň özüň mine esas baýlyk halkyň özü ýa-ni halkyň özüň esas duran baýlyk ýöne alymsyz bilimsiz galan halk näde baýlyk tapsyn? Yani şu soragyň gelip çykýardy. Alym bilim bolsa ol başga görür. Dolayıca Muhammed Ayan halk bilimini ýetirmeli aslında jurnalistler şu zatlary aýtyp ortaga çykarmaly. Hakykat dolayysy. Ýöne
görüp görünsün özüňi. Olaň üstüne durup geçmeýin men berdi ýöne. Näme üçin ýa temaly dolaryp gelirler. Näme üçin şu hukumy için Türkmenistan öz başlakyny gazanandan soň iş adamlary ýa alymlyk professorçylyk derejesine eýe bolan türkmen Türkmen üniversitetlerinin içinde, Türkmen mekteplerinin içinde näme üçin, näme sebäpden yetişmedi? Sonra şu. Sebäbi näme bu berdi? Şu sonra ortaya çykýar. Ondan sonra o içinde gaty düýüplü nemedil ya. Düýüplü seyretmesen buna. Yüzleyi garasan gaty nemet ýa berdini gaýdýar da o. Berýän ılımlary, ýa Sadikden başlap berýän ılımlary şu arkada ýa şol öwgüli sözler ýa bir kiçiräjik bir nemeler goşky setirler ýa şoňa meňzeş nemeler. Elbetde goşkylar nime diýen ýöne bir ýerde ılym diýil, bilim olar ýalyk berilýän bolsa, ösen döwletler hemme jedem şolar ýalyk ylymy özlerine kabul edip alyp üniversitetlerine şol ılımlary nimede öwredirdiler. Şo bilimleri bererdiler. Ya olmasa gözüňe etdirni Türkmenistanyň içinde alyma bilime baý bolsa, ya alyma bilime öz boluşly nähili baýsam, ya öz türkmeniň öz döreden bir aýratyn bir nemesi, ideýasy, pikiri, şol sanada täze oýlap tapan bir nemeleri baý bolsa, onu näme üçin yurttaşyny başga döwletlerden Türkmenistana okumana barýan adam ýok. Yani ýaşlar ýok, ýaş nesiller ýok. Türkmen üniversitetlerine näme üçin okumana baran? Okumana, yani bilim almany. Olar bilip otýar. Näme üçin barsyny ilmsiz bilip o ýerden jahil çykýar. Doğrusyny aýtsak da, şu häzirki ýetişip gelýän ýaş nesilem şu taýdaky şertler hiç kanagatlandyran ok. Şol ýetişip gelýän ýaş nesiliniň düşünjelerinde, pikirlerinde şu daşary ýurda gidip okumak da birinji derejede. Esasy böyle ýaşlaryň düşünjesi şol sebäbi ýurdun içinde ol ýetişip gelýän ýaşlar bundan 10 ýyl öňki ýa 20 ýyl öňki ýaşlara seredende de has düşünjeleri ýokary bolýar da oňlar şol öz isleglerini, öz öwrünmi, öz zehinlerini ýüze çykarma isleglerini şu ýurdun içinde başa barmajany göz ýetirip indi ýaşlaryndan şoňaly daşary ýurtlarda okumak isleýärler. Bu dowr gatyr neme ýagdaýda, agyr ýagdaý. Den agyr ýagdaý, yani geljegi, özleriniň gelecekleriniň ýoklugyny bilip, okak gelgen Türkmenistanyň ýurdun içinde gelip näme deýin, näme öňüren, ýa bir näme bir alan ylymmy, bilimmi eýe bolan beýnimi esasyn näme orna durmuşa geçireýin diýip pikir döýär. Men bir iki sanak nimelen pikirini aldym-da, ýaşy ýurtdaşyny okumana çykan nimelen pikirini öwrendim bolup. Yani geleceğinin yokluklarını özler suud edýärler ortada. Şonuň üçin alan bilimlerini şu alan döwletine bagşlaýarlar. Yani alan döwletine hyzmat edýärler şu bilimleri bilen, şu ilmleri bilen. Ya şu ýerde öz karýeralaryny ýa bolmasa öz nemelerini bir kiçiräjik hususy ýeçilik nemelerini ornaşdyrýarlar. Yani Türkmenistana gitmek islämekler. Sebäp näme berdi? Sebäbi bilip otyr gelejegi ýok. Evet. Şol wagty dogry bellep geçdim. Şu geleceklerini gören oklar Türkmenistanyň içinde. Hatta gözüňi de ýetirip bilýändirler mukadýanda. Bolsuzak zaten bir konuda da ben geleceğini uğurladılar da hani Türkmenler. Bütün cemiyetin geleceğini uğurladılar. Bütün cemiyetin bu katı cinayetine barıp yetin. Son noktada şu. Katı ayrılan cinayet bu. Geleceğini uğurlamak değil. Bu konuda da bu gözüne getirip bilýän bu zat katı
mümkin değil, bolup bilecek zat değil. Bolup bilecek zat değil asliyetinde. Olam öz Türkmenin eli bilen Türkmenin. Onsa Türkmen eyle Türkmen beyle dip nime diýerler da Türkmen şolar ýaly edip geçdiren hem şolar. Ýani geleceğine uğurlan adamlar. Yani Türkmenin bağ ýerinden gaçmaly ýa Türkmenin bağ ýerinden biraz olmaly aýtýarlardan canlaşan adamlar mı ha şol adamlar näme üçin şolar ýaly bolup geçdi. Olan bir ýaşlykdan bir keçilikden alan terbiýesiniň esasyndan ýa bolmasa daş dünýäsinde daş töwerenlik adamlaryň esasynda şolar ýaly bolup geçdi. Elbetde şu jemgyýetiň gelejegini owurlan adamlaryň özü şolar ýaly eşek bolanlyklary üçin halkada şolar ýaly bilimi, ilimi, şolar ýaly terbiýany görkezdiler, berdiler. Hakyky suwtnama mumkin başga gaty bir giden näme ýatyr bu diýibini. Ýöne beýle diýdim näme berdi halk ýöne bulan nimesini gaty jezasyny çekdirjekdir. Çekmelen bolarlar, gitjek ýerleri ýokdur bu. Ol ilmler bilen, ol kelleler bilen, ojak kelleler bilen iş başarmaýanlyklaryny özleri suwd edip otýar. İnternetiň ýapyklygy iň agyr jenaýat berdi. Internetiň ýapyklygy, ha şu bilip otýar şu ýurdun içindäki jemgyýet, ilmsiz, bilimsiz galandyklaryny bilip otýarlar ýöne interneti ýapýarlar. Interneti. Öz iş ýerindäki nemelerine, öz iş ýerlerine bir gün hatda bir sagat internetler ýapyk bolsa nähili bolarlar şolar. Yani ýurdun içinde hökümetiň içinde men hökümetiň işgäri ýa men döwletiň işgäri ýokary wezipedäki işgäri men işläp döşüni gaýtaryp gaýşaryp gasdurdaky işleşip gören adamlar bar ýurdun içinde. Şolaň edarasynyň bir sagatlyk bir internetini öçürse nähili elewrärler, nähili aljyrarlar. Şolaň işler internetiň üstünden alınıp barýar. Dünýä sistemasy, dünýäň guruluşy internetiň guruluşy. İşleri ýöremeýär internetde, şu bir sagat internetde öçüp bolsa. Jemgyýet hem şolar ýaly, ilm bilim hem şolar ýaly. Bilgi berilýän sapaklar, berilýän öwredilýän nemeler şolar ýaly öwredilýär. Şoň üstünden hemme maglumat şoň esasynda nime edilýär, ýöredilýär. Internetiň ýapyklygy gaty uly bir giden neme eýe bolýar. Yani jemgyýetiň ilimsiz, bilimsiz galmagynyň esas sebäpleriniň biri hem şo internet. Kitap okap onu düşündirjek bolup şu öňkü kitaplar okap oň esasynda da halky düşündirjek. O kitaplar aýdyp duran ýurdun içinde canlaşýan özüm güýçlü üniversitet yani güýçlü ady eýe bolan üniversitetleriniň birine molum bolupdyr. 15 ýylyň menem okap gitdim şu sapaklar, şu temalar, şu üniversitetde diýip aýdyp geçýärem. Şu wagtym täze ýaşlary, täze nesillere berilip otýar. O ýerde näde spesialist ýetişdi? Näde iş adamsy ýetişdi o ýerde? O berilýän sapaklar bilen bilen. O söhbet katlygy berilip geçdiň ýanky üniversitetlerde geçilýän, okudylýan kitaplar hakynda menen näme aýdýar? Kirmin şol belki daşary ýurtlarda ýa dünýäň beýleki ýerlerinde belki şolar ýaly kitaplar ýa okudylýan çykarlandyr mukadýanda. Ýa täze ösen programmalar çykýar, täze temalar çykýar. Olaýam şol jemgyýet bilen bile ösmelde, 15 ýyl belki 15 ýyl diýip aýdýandyr, belki 30 ýyl mundan öňe mene şu kitaplar bolmagy mümkin. Hasır erwet ýagdaýda olar ýaly. Bolup bilen muhimda ýöne şu wagt berýän sapaklar täze Türkmenistanyň içinde de ulanjak. Ýa-da şolaň alan bilimleri. Dünýä ýüzü olan berýän ilmler, bilimler bilen ýören. Olan berýän bilimleri olar ýitip ýok bolup gitmeli ilmler, olan berýän ilmler. Ol diýbinden ol gerek ýeri ýok. Katlygy bellep geçdiň ýene öýren kyýaly ýagdaý bar da şu internetiň ýoklugy. Häzir internet dünýäniň hemme ýerinde edil bir elektrik ýaly ýa-da näme TV, gaz ýaly şu derejede ähmiýetli gerek zat derejesine uruldy da.
dünya internetsiz göz önüne getiren o Muhammed Ağa. Yaşayıp. Bilerim. Ediline çörek bilen tuğyalı derece geldi de her dünya yüzünde. Şu internette hiç işlere müren hiç hareketten bolan haysi ulama girsem haysi ulama el alsan misal hükmünde şolan hiç bir yerden internetsiz göz önüne getirip bolan Ne şular yalak nemeler bilen esasy iň wajyp gerek bolup duran zatlary bilen jemgyýetine kuwama urlaýarlar. Jemgyýeti muňa düşünýän internet dilinde jemgyýetiň kellesine başga bir zat bilýändir. Yani ol şu wagtky sosial media platformalary bar. Yani Instagram diýdi ýa bolmasa TikTok, Imo ya WhatsApp şoňa meňzeş nemeler gözegine gelýär internet dilinde. Olar internetiň esasynda işlenýär. Yani düşünmeyen halk için gaty geň zatda bu Muhammed Ağa. Düşünmeýän hem halk tarapyndan islegem ýok buňa. İsleg ýoklugynyň sebäbi internetiň nämedigine öwretmediler bular. Hemme bilgi baýlyk şoň içinde baý bolsa halk bu wagt buňa düşmez. İnternet açyk bolsa iň merkezesi. Häzir Türkmenistan şu erwe tökümeden bolsa ser onu şu ýerden ýetişer de intellektual adamlar, iş adamlar ana jemgyýeti esasy zäherli nemelerin biri şolar ýaglap nemeler. Muhammed Ağa başga aýtjak nemelerin ýok bolsa şu ýerde bir jemleýärmi? Temizle vardı. Son kepreşiklerde ayrıca giyinişleyen nemeler belli geçer. Yani şu yerde vakt alıp durmarken uzak vakitler vatandaşlar köp sağ olun. Dinlerimiz için Muhammed Ağa köp sağ olun. Kepreşikle gelen için çağıran için hemen. Sağ olun vatandaşlar. Çok sağ olun. Kılıklı meselelere, kılıklı gururlar koydum. Sağ olun vatandaşlar Muhammed Ağa.